Esselamu Aleyküm, hormatly qadirdan dostlar, tanışlar, doğanlar, dostlar. Hemmeňize ýarkyny salam etýän, hemmeňize can sağlyk we işiniňizde üstünlük arzu etýän, üstünlük arzu etmek bilen hem geçen gurbanlygyňyzy kabul bolsun diýip tüýsürekden aýtýan. Okan namazyňyz, eden dilekleriniz, arzularyňyz hasyl bolsun, okan aýatlaryňyz, şowhirleriniz içen geçirilen haline basın, ruhlar şat bolsun, havasının canın sağ olup, ömrünün uzak bolsun. Meka wagt berişi YouTube'dan ulanamak sebebi imo kapıya giriyen, imodan ulanyan, o da bir mutluluk bolansan, ondan sonra Instagram'dan ulanyan, köpençem tanışlar bilen yüz gurlaşan, haberleşen, haskawi, beğeniyen, emmeňiziň janyň sag bolmagyny, başyňyz dik bolmagyny, häzirem tamus mawsumy mekşdiň jalşda häzem okuwçylar, azam käbir ýagdaýlar bar, gençlik ýagdaý ýok, gençlik bolmasa da rahatçyk ýok. Käbir okuwçylar da öz wagtynda häzir bolsa käbir ýagdaýlar bilen okap berler, hemde okuwun kapitalynyň işleýärler, o da has gowda işlemeli, gazanç etmeli, ala zähmet etmeli. Ni kurwal hakkında menen soruyalar nähliýada da kurwal düşýär ýa nähliýada düşmeýärdi. Garyp gasar bolsa yeter yetmez ýagdaý bolsa oňa kurwal düşenak ýa-da işsiz bolsa gazanç ýok bolsa ýa-da o da yeter yetmez ýagdaý bar ýa da kurwal düşenak käbir ýagdaýlarda adamlaryň bergisi bar oňa muňa ýa onuň gulagyny kesipdirler ýa ogurlyk etdirler ýa başga iş etdirler olada düşenak käbir ýagdaýlar bar adamlar gurply bar adamlar olara düşýär. Onun näme şol adamlarym şo gurwak düşýän adamlaryň gurwak düşmeýänler özler sadaka berýärler, özler haýlýärler. O da has gowdat, o da birek hem gollamak gurwak bahanet bilen hem birek baryp birek salgyn sorap birek bilen görüşýäňiz başga wagtlara işler arkaň görüşüp boranak bir toýda görüşämäsäň ýa-da görüşämäsäň ýa-da deşinýär gurwalykda ýa orada bayramçylygyna. Şuňaly ol bir has gowdat bilen türkmençiligimizde de näme ol gurwallyk ýa gurup näme orada bayram diýär ýa başga bayramçylyklaram din bilen baglanşyk gelýär. Sen türkmenlerimizden din tarapdan İslam dinini kabul edensen şu dine boyuncan şu din bilen birege berk bolup birege ula yerine küçük yerine hürmet koyarlar. Emma berde bir aydınma söz var, doğru aýtmaly. Biz gurwalyk belliyat bizim kanymyza geçipdir. Atadan babamızdan birege geçipdir. Bizinki häzir nesil bolsa bizim şu gurwaklar belliyat. Mütawatı Kanada devletinin olsun, Amerika devletinin olsun ya da demi o Türkiye'de var ya Ortadoğu'da var, ekmiyadını var ebeliye, ebelimetik ya da demine sadaka veriyor, ya da mesela nahar iptal edip bir ötürün geçene bir ayet okuyor. O da ayet bilmen ya da bilen okuyor. Degsin ettiği, şunu degsin etmeyem, şunu o zaman uluy, yani niyet ettiği, o da kavul var yani Allah Teala'nın verdiği. Bir yağday var, yani biz bilemek. Adamlar oýlanşýar duruşka käbir et gawar ýa et ýegen bolýar. Onuň bir käbir däpde soroýunça biz näme etýär bir geçiren heýwanyň jan alyp etini ýyp onuň dämi gurwalyk belenýär. Şu jali almak şu heýwanyň bir tawaty ýok. Inni heýwanyňa inni sagar bolsun ýa düýe bolsun ýa koşak bolsun ýa da dämi koyun olsun, kudu olsun, tavatı yok, kudu aklı öldürüyorlar. Bir inni dähtesi vakitlarda getirdiler. Ama näme için devlet tarafından bir aň düşünjeli adamları, savatlı adamları, ilguna hizmet etçi adamları yaman kıynanýarlar. Şorary ösürleri ýagdaý görýän. Näme esasında şu ýagdaýlar bar. Onuň şolar näme için näme uly türmelere var, ýa alar berip ýa-da birini ýa demedin ötürýärler. Olar näme için näme kiretmek bolýar. Olar da etýän işler düýüne nadogry, ol näme açyk aýtsam size mafiya, uly mafiya, şu mafiýanyň bolýar, o da mafiýanyň içinde näme? Neft
var, gaz var, tok var, suyun pulu var, narkotiğin pulu var, yara kalkın, yara satmanın pulu var. Türlü yağdaylar var. Şuraya gelmişti. Hem kabir devletlerinden öz devletini, öz gazın hakkacak olup, hükümetin hakkacak olup, yavşa savaşlı adamlar, bilimli, düşünceli adamlar, ya iyi de bırakılmadı da adamları şuraya arana ayırıyor yani. Karışım yani yağda o düğüne doğru şuraya zaten adamı geçimlik etmeli. Kabir adamı yanlışmayan yok ya şey işte durmuşta. Onları geçimlik etmeli. Kurvalıkta bir boşaltmalı türmeden yenilikleri korkutmalı. Esas etmeli iş cemiyeti düzeltmeli. Cemiyetin düzeltmek için zavatlar, fabrikler kurulmalı. Türlü yağdayları, işler yağda göretmeli. Adamları işsiz koymalı. Türlü fabrikler kurmalı. Köçeler düzeltmeli. Soğuk yok, soğuk düzeltmeli. Su yok, su getirmeli. Su fiyerlerde var, oğullarda ya şehirlerde şunu ya demi kabir başlı kemçikleri var şehrin içinde. Hatta biz kabirler şehrin içinde yaşapıyorlar. Şehrin medeniyetiyle mi yaşanakla kıyım ortadan. Ya mal gara saklakıyorlar ya, ot yakıyorlar. Ya da başka ovadan gelen yaşamında şu medeniyetini şehrin içinde alıplar yani. Biz önce şu medeniyetleri artırı ötürmeli. Ondan sonra ya da medeniyet ötürmek için yaka içinden zavat fabrikalar ötmeli, okuyucular yok okuyucular okuymalı, onlara terbiye vermeli. Onlara terbiye vermek için onun deme karnı doyurmalı, karnı doyurmalı, onun ağını doyurmalı. O karnı doyurduğun hayır yok, medeniyeti, rafta medeniyeti bulursa. Yani o değil ya medeniyeti hareket etsin, olan değil. Şunun için, şu zatlar için görüşmeli, yani yine bir hava bir peytten kabul etmeli de, biz her daim özümüzden başlamalı. Yani orada haberleşen Instagram'ımızın sen yaşardaşa yurtta yaşat versem de en semiyerler sen dilini yitirmendisin diyorlar. Ben ne için dilimi yitirmelmiştim? Ya ne için derslerimi yitirmelmiştim? Ya ne için eğneşimi yitirmeli mi? Ne hemen esasında? Ben Türkmen değil mi? Ben Türkmen kanımda Türkmen yok mu? Ben kanımda Türkmen kanı var. Şunun için bir niyeti vatanım tavat yok. Dilimize berk olmalı, değerimize berk olmalı, desurumuza berk olmalı. Şuna anılmalı, şuna öne sürmeli. Biz başka yerin diline vurulacak var, başka halkların diline vurulacak var, şu ulum sürapörün bu değil. Böyle başka halkların değerini öğrenmeli, medeniyetini öğrenmeli, desurlarını öğrenmeli, dilini öğrenmeli, kanunu öğrenmeli. O değil diyemem. O da bizimkini öğrenmeli. O da bizim dilin değerimize, medeniyetimize, desurumuza, devletimize, halkımıza, ilimize, gülümüze format koymalı. Çünkü bizde horlok geliyor hal. Onun için bizim hal hasılamızdan kadar renk, tekniklerimizden gelmeyle kadar renk, ya kadınlardan şu miyalak doğal zatları kadar renk. Şu hemen kadar kan dökülükler şu tarihe girsek, en son tarihlere birinci hangi usulünün dönüyanına son yağdaylardan o şu zatları öğrenmeli, bilmeli oluyor.